Şu günler Marı Vulayetinde Şolsanlı Marı ve Prezident Serdar Berdi Muhammedov'un ya da Halk Masalatı'nın başı Kurbanlı Berdi Muhammedov'un safarına tayarlık görülüyor. Bu arada da Atık Radyosu'nun haberçası 8. fevralda Sevit'ten mağlumat verdi. Yokuru dereceli safar bilen bağlılıkta Sevit merkezine köçülür, yuvuluyar, haşalatlar çapılıyar, yıkmanı itler ve peşikler yığınılıyar. Eğitiz adamlar çet Sevitleri işleri bulur bilen çeklenmiyar. Adamlar anı kimin geleceğini bilmeyerler. yönü arka dağların biri gelmeli yerler. Deýip Radio Tutradiýotynyň habar şeýleti taýýarlyk çäreleriniň gatnaşan bir işgäriň töwlerini getirdi. Türkmen sanyň döwlet mediýasy gurbanyny berdi Muhammedow we gahrman arkada Ferdar berdi Muhammedow we arkadaly gahrman Ferdar atlandyrýar. Döwlet ýolbaşçylarynyň sewitlere münasyýan saplary köplenç öňünden oglan edilmeýär. Ýöne saplaryň öňü fiýrosyna köçelerde arastaçylyk we awadanlaşdyryş işleri adat taýsynyň güýçlendirilýär. Häzirki wagt taşgabat mara awtomobil ýolunyň urunyny hem arastaçylyk we awadanlaşdyryş işleri alnyp barýar. Köçelerin gyralaryna

başlayar. Meçidin açılış tavrası münasibet görülen arastaçılık şehirleri yıkmana canavarları hop havandırıyar. Öy dolandırış müdürlüğünün işgalleri sevitti. itleri canlı ya da cansız tutup gelen adamlara 5 manat mesburuna bayrak ıglan ediyar. Getirilen her bir peşik üçün olsa 1 manat mesburuna pul bayrağı hödürlün yer. Bu yağday hocalıklardaki ya da edara karhanalardaki garavul itlerinin hem yerli yaşayiciler tarafından nişana alınmağına yol açıyar. Öylerine garavul itlerini saklayan hocalıklar itleri ve peşikleri karşı alın ýaşanyp berlýän aw kampaniýalaryny ýadgaryarlar. <laughs> welaýetlerde türkmen alawa merkezleri açylanyny begenipdi. Täze prezident itleri de arka çykara öýdüpdi. Diýip hojalygyny garawul itini saklaýan bir ýerli ýaşaýjy gurrun berýär. Aşgabatda alawa itiniň heýkeli gurulanyny, welaýetlerde iç synaatlyk merkezleri açylanyny berdi Muhammedow. Dine bir <laughs> Türkmen <laughs> rayatlarının arkadağı değil, eysem eci hayvanların hem Аркадагы Болоры өйдипдик, деп ол södün üstüne tirýär. Ýa-tazak tutmaýşarna soňky ýyllarda aýlaway itler barha köp taýýarlandyrylýar. 2020-nji ýylda Türkmen Paýtahtynyň alaway itiniň heýkeli seldi. Alaway itleriniň ýörite güni belenildi. It şynawtary üçin hormatly atlar ödürüldi. Bu aralykda ýurtda ýaşan beýlek itler şowzanly iýikmanly haýwançylyk we gulyňyň eşgärleri tarapyndan ýygyndyrly ýok edildi. Berdi Muhammedowlar gelse, Velayatda itleri de pişikleri de gün yok. Diýip ýerli ýaşaýyç aýtdy. Saparyň öňü ýerisine vilayet merkezine adamlar hem çet sewitleri urudylýar. Şol bir wagtda öňdürlen ýyly köýne bolan awto uluglaryň hem-de reňki ak ýa-da açyk reňkde bolmadyk awto uluglaryň köçelerden ýygnalmagyna garaşlyar. Polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugy ýyly täde bolmadyk awto hem-de reňki açyk da ak bolmadyk awto garşy reýt geçirip başlarlar. Diýip bir sürüjaga Türk radiosynyň habarçytyna gurrun berdi. Mundan halk maslahatynyň Şu Berdi Muhammedov 11-12 yanvarda Marğul vilayatyna safar edip vilayat meçidini bir harbi xowa bazasyna ýokury tüýlükli awtomobil ýolunyň guruluşyk meýdanyna we çopan goşuna gördi. Şonu şuat töhrini gurluşu da wam edgen metçidini hem açılmana garaşлды. Ýöne bu amala aşmady. Döwlet mediasi şonu aşywa Türkmenowat ýy gurultyýlyk we awtomobil ýoluny, mara Türkmenowat bölümunyň gurluşygyna baglanyş berilýändigini, tejin mara bölümüne bolsa gurluşyk işleriniň tamamy ýer tapurdy alınıp barlyanyny habar berdi. Ferdar Berdi Muhammedowun 2022-nji ýylda prezident wideo ýöremeginiň Ýewropanyň her bir welaýatyna tälimçilik edýär gurmak barada karar kabul edildi. Bu kararyň Ýewropanyň mariýanyň welaýat merkeziniň 30, 30 kilometr turu günü batırdı yerleşen Şatlık hem həm təlim məscidinin quruluşuna bədilığı verildi. Bu məscidin quruluşunu 2023-cü ilin 12-ci dekabrın çəni tamamlamaq məyilləşdirildi. Yönü açılış iyi və çəkdi. Marı şəhərinin əsas məscidlərinin biri qurbanını verdi Muhammədovun adını götürür. Türkmen Nokot News nəşri Şatlık şəhərinə açılmağa qarışlayan məscidə Serdar Xacı adının daxılmağına qarışlayan onu xəbər verir. Serdar verdi Muhammədov prezident vədi pətinə girişməyinin iyi yanı təşəri yurdura Malaşran ilkinci rəsmi dəl səfərinin Sauderov sanu Mekke şehrine barıp Umra ziyaretini yerine getirdi. Yerli yaşayışçylar berdi Muhammedov'un Feybuta manastıyan fappanın duvamını, dükkanların iyi iştemeyanını aydyarlar. Şeilde safarın duvamını yerli yaşayışçylara tökpe çıxırıb tandırı çörək yapmak hem qadağan ediler. Bu gedik safarın öňü syirasına dükkanların yokorsunak atır hem ayrılıpdyr. Ahli dükkanlar <laughs> açsız bolmaly, daşından seyredenimde hiç şili yazğı bolmaly deyl. Dipir <laughs> marli <laughs> yaşayışçyratqrajotunın habercisine gurrunu verdi. Prezident yada da onuň kakasy gelip gidenden sonra dukanlara gaýtadan öňkü atlarynyň asılmağına ruhsat beriljekdigi aýdylýar. Dipol sözüniň üstüne goşdy. Şelede ýokary derejeli safara görülýän taýýarlyk giýişleriniň şäherlerini sebäpleri aýdyňlaşdyrylmazdan dukanlaryň daş ýüzüne oturdylan howpsuzlyk kameralary hem aýrylýar. Alatyk radio smary wagtyna dowam edýän arsyçlyk giýişleri we güýçlendirilen düzgün wara da sebäp etdi. Marbela aýtynyň merkezi şäherniň köçelerinde şuwunlar taksi hyzmatynyň peýdalanýan ýaşaýjylaryň epesle agdalandygyny synlasa bolýar. Bu ýagda döwlete değişli taksileriň ençeme sürücüsiniň awtologlaryny durulgolary tapşyrmagyna, hususy ulagynda krediýan raýatlaryň öz narhlaryny arzanlatmagyna getirdi. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 7-nji fevralda Sewitden maglumat berdi. Hazır köçelerde taksa garaşyan ya da mincek bolyan adamların sany juda azaldy. Her köçede bir iki müşteri duş gelýärsin. Käbir köçelerde asla müşteri ýok. Dip marly taksi sürücüsi anonim şertde aýtdy. Taksi xizmatyna olan talabyň adalmagy hem döwlete degişli taksi sürüjileriniň hem de hususy ulugynda krediýan raýatlaryň gadanjyna oňaýsyz täsir edýär. Döwlete degişli taksileriň ençeme sürüjisi müşderiniň azlygy derarly gündelik plan borçnamany dolup bilmeýändiklerini, şol sebäpli awtologlaryny transport kärhanasynyň durulgysyna goýandyklaryny aýdýar. Şu günler ulugylaryny kärhananyň ýeňişin 50 ýyllygy köçesindäki durulgysyna eltip taýşyranlaryň sany artýar. Sebäbi Ýa-da 172 manat bolan plan borçnamany dolup do bilmeýärler. Käwirimiz ilki bir näçe gün gardalyp plany kassalara İndi Indi başdan gardalmağa ýer galman soň 172 manady tölemejek bolup ulaglarymyzy hatyrdan deyib diýip durulga tawşyrmaly deyib, diýip döwlet taksisiniň sürüjçisi anonim şertde aýtdy. Ol meselelärini munyň bilen çözülmeýändigini, kärhananyň başlygynyň özlerini awtulowy başga bir ýerine işlemäge bermek bilen hayva tat ýandygyny hem sözüne goşdy. Hususi uloglarynda kiräýän sürüjiler bolsa, krizis ýagdaýyndan nyrhlara arzanlatmak arkaly başalyp çykmagyga çalyşýarlary. Öňler bir adam üçin 2 manat kiraýa alýardyk, täze ýylyň öň ýanyny kiraý narhlary 3 manada ýokurlany. Biz hakykatdan hem gowy garanji edipdik. 2 manat berjek diýen müşterini almazlyk sebäbi taksa talap ýokurdy. Ýollarda ýyl galdyran adamlaryň sany köpdi. Indi 1 manat berjek diýseler hem aryary sebäbi häzir köp günç boşaýlan ýaryz, ýakýan puluny hem gazanyp bilmeýäris. Dip hususy ulagynda kiraýadyan marly sürüji belledi. Azatlyk biýagdaýlar barada yerli transport resmiýetlerinden tesvir alıp bilmedi. Yerli yaşayıcıların ençemesi taksi hızmatlarından peydalanmağı besetmeğinin sebebini ıktisadı kıyınçılıklar, işsizlik verarli, maddi mümkünçlüğünün yoktu ulen düşündür yer. Alyan aylığımız hocalığın ağzığına zor don yet yer. Taksi habercek puluna bir tane çörek düş yer. Çol sebeple barcak yerimiz uzak olsa da iyirrak çıkıp piyada yörep gidiyeriz deyib marlı yaşayıcı aytta. Şeyle de yurta yurtta devam edyen demalşi yollarının yokonçluğunun kub başkalarını sorunuk duruyandığına ya, rayetlerin ketelçiliği becermeyaga niyetlenen üçün aşa köp maddi çıktıcı etmeli bolyandığını hem aydiyarlara. Bu keselçilik şugunlar köp maşalanın büccetine barha köp ağrım salyar deyip yerli yaşaycı belledi. Geçen yılın güzünden beri Turkmenistan'da ilantın hususanda çağaların arasında demalış yollarının yokonç keselerinin yayra yandığı barada azatlık iyidik derli mağlumat beriyar. Geçen hepte aşamata kabarçılarımız köp hocalığın zerur dermanları satın almak üçün öy oşlarını ve aftolo satmağa mecbur havar haber Türkmen hakimiyetleri ve medya seri işleri, iktisadi kıyınçlıklar, keselçilik ve bunun ilanı yetiriyen tesirleri. Şöyle de sürücülerin yüzü ve yüzü olayan kıyınçlıkları bağırdı. bir... <laughs> Orsetti prezidentlik saylovlarında dalaş etmek çıvolyan Urşa qarşı çıkış edyen yeketa kandidat Baris Nadejdi'nin tek kizinci fevralde veren mağlumatına ura yurdun merkezi saylov komissiyasi onay hataval maktın yüz övrüptür. Bu hekimet başında prezident Vladimir Putin'a novatta aki 6 yıl möhlete saylanmağına goşmatsa artıqmaşlık verer. Orsetti'nin merkezi saylo komissiyatinin 8 kizinci fevralde çıkaran hükmünde belen şiali durma uçin toplan 0 100 0 0 0 0 5587 si geçerli çıkıptır. Şol bir vaqtda Tiyati Partiyanın adından hödürlenen Dalaşkari 105000-den artıq gol tapşırmağa ruhsat berilmeýär. Merkez Saylaw Komitetiýeti häzir üçin Dalaş edip biläýäjek opposisiýon dalaşkärleri olaryň ýeterlik gollary toplamanlygyny bahanalap, hata almanyň ýerler Saylaw Komissiýasy mundan öň Nadejdinin tavşıran gollarının 15 prosentında kemçiliklerin tapılanlığı naydıptı. Bu ruhsat berilyen 5 prosent çaktın xat uli. Özbekistan'da doğulan 60 yaşlı akademik ve odalgı kanun çıkarcı saylovlara rayet platformasi partiyatının adından ödürlönüpti. Ol saylov komisiyatının kararını yokorku suutta hem şikayet etçikti naydı. Merkez saylov komisiyatının neticeti bilen alalasmayarın. Tutus Rusya boyunca 200 mün denkem asa kol topladım. Biz bu prosesi açık ve adalatlı kurnuduk. Bizim baş idaramızın ve kol toplanayan merkezlerin önüne kadınların novatlarını tutuş dünyası inledi. Dip Nadejdin Telegram kanalında yazgı kaldırdı. 2024. yıllaki prezidentlik saylavlarına katnaşmak durmuşumdaki in vacip siyasi karar vollu. Öv maksatlarımdan el çekmekçe Merkez Saylov Komissiyasının çıkaran netijesini Russiya Federasiyasının Yokor Suduna şikayet ederin. Dip ol sözüne goştayım. Orsetaki Saylovlar Kreml tarafından bir göz uçuruk ve ne adalatli ne de açık hasaplanyar. Mungagaramızın hükümet bu prosesi özü bavatındaki kanunluluk anını dörötme uçin ulanyar. Оппозицион далашхарларын четлештирилмеги сет калплыклары ва манипуляциянинг белеги көрүнүшлөрү дагы сайлоолорга көлөгө салыар. Бу аралыкта Кремльнинг юрдун сиясий qanun gorujulari şeyle de beylekki pudaklardaki öz kısımında bir kısaklamagi Putin'a anamlı yengiş getirecek tığına menzeyer. Ol Rusiyani prezident ve premier ministr vezipelerinde 1999 yıldan veri dolandırıp geliyer. Yöne az bilinyen nadirzdina gorkozulun garaşılmadık ulu oldu Kremlin Putin'in kanunluluğunu ilerletmek uğrundaki has agresif çemeleşişine düzedüşleri giyirizdi. Nadirzdina Ukrayna çoduşun fatal yalmışlık bulundu. bolandygyna aýdyar şeýlede Putiniň ýurdy öňe däldi, ýa-da çekkenligini ýetdiýär. Nadejdine Tostovlukda opposisiýon siýasatçy Aleksey Navalnyň egindeşleri öz-özünden bozgunlyga çykan Maksim Kats we Mikhail Khodorkowski da goldodlar Putina hakyky garşylyk görkezip biljek tigi öýdülen dalaşgärlerin käbiri Tostovlugy ýerleşdirildi. Beýlekleri öz howpsuzlugyndan howat ýeredip ýurdy.